Salamat Awtan TV kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylarymyz, habarymyzyň şuňky sanyna. Türkiýe Respublikasynyň Milli Goranmak Ministriniň Türkmenistana sapary. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Türkiýe Respublikasynyň Milli Goranmak Ministri Ýaşar Güleri kabul etdi. Dowşuň dowamyny ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň belem terkerde başdy. Hemde Türkiýe Respublikasynyň Milli Goranmak Ministri ägir mümkinçiliklere eýe bolan iki taraplaryň gatnaşyklaryň geljegi barada pikir açdylar. Goranmak we harby ulgamda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti eýdi aýratyn belenili. Türkmen watan gowragçylary hünärlerini kämilleşdirmek we harby işiň öňdewarjy usullaryny öwrenmek boýunça Türkiýe Respublikasyna geçirilýän okuwlara gatnaşýarlar. Şeýleki milli goşunumyzyň madde enjamlaryň üçünçiligini dogry wagtlaşdyrmak, täze tehnologiýalar ornaşdyrmak ulgamyny ýygdarly ýagdaýda tejribe alşylýar. Şeýleki Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Türkiýe Respublikasynyň Milli Goranmak Ministri Ýaşar Güler bilen dowuşyk geçirdi. Türkiýe Goranmak senaty babatda dünýäde öňdewarjy döwletleriň hatarına girýär. Köp ýyllaryň dowamyny ýurtlarymyzyň arasynda harby ulgamda hyzmatdaşlyk üstünlikli ösdirilýär. Şunuň bilen baglykda bu urda gatnaşyklary mundan meýlekde giňeltmek mümkinçilikleri aranyp maslahatlaşyldy. Türkmen halkynyň milli lideri Türk tarapynyň netijeli tekliplerini seretmäge taýýardygyny tasdiklady. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, Goranmak ministri Türkiýe Respublikasynyň Milli Goranmak ministri bilen dowuşdy. Dowuşyň dowamyny iki doganlyk ýurduň arasyna goranmak ulgamyny alnyp barýan gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürmek hususan sany tehnologiýalar boýunça hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmek meseleleri aranyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň wekiliýeti APEC-iň halkary ösüş gaznasynyň 3-nji ösüş forumuna gatnaşdy. Türkmenistanyň Döwletdaşary Ykdysady iş bankynyň müdiretiniň başlygy Rahimberdi Jepparowyň ýollaşlygyna Türkmenistanyň wekiliýeti Wene şäherine niwte edýän ýurtlar guramasynyň halkary ösüş gaznasy tarapyndan gurnulan 3-nji ýyllyk ösüş forumuna gatnaşdy. Forumuň çäginde APEC-iň halkary ösüş gaznasynyň prezidenti Abdulhamid Al-Halifa bilen gepleşikler geçirildi. Gepleşikleriň dowamyny Türkmenistan bilen APEC gaznasynyň arasyna uzak möhletliň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek we güýçlendirmek bilen baglanşykly meseleler aranyp maslahatlaşyldy. Gepleşikleriň netijesinde Türkmenistan hökümeti bilen APEC-iň halkary ösüş gaznasynyň arasyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça çarçuwasy maksatnamasyna gol çekildi. 2024-2029 ýyllar üçin niýetlenen maksatnama APEC-iň halkary ösüş gaznasyny öz içine alýan köp taraplaryň mali ösüş guramalary bilen iki taraplaryň hyzmatdaşlygy giňeltmäge gönükdirilendir. Türkmenistan bilen Awganistan sowda gatnaşyklaryny ösdürer. Türkmenistanyň Awganistanyň Hırat şäherindäki baş konsuly Batyr Ýolow, Hırat vilayatynyň häkimi Nur Ahmat Islamjar bilen dowuşdy. Bu barada Awgan neşirleri habar berýär. Dowuşyň barşynda Hırat vilayatynyň häkimi Nur Ahmat Islamjar Awgan tarapynyň Awganistan, Türkmenistan, Gazagystan, Hytaý uruw boýunça ýokatnamalary işçiňleşdirmäge şeýleki Awgan miwe, bakça we gurudlan önümleriň Türkmenistana eksportyny ýoly goýmagy gyzyklanma bildirýändigini beledi. Türkmenistanyň wekili öz gezeginde Türkmenistanyň iki ýurduň arasynda sowda ykdysady we ulug logistika urlaryny hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýýardygyny belläp geçdi. Türkmenistanyň Awganistanyň Hırat şäherindäki baş konsuly Batyr Ýolow, Türkmenistanyň Nur ul Jihad podstansiýasyna awatlaýyş işleriniň tamamynyň barada habar berdi. Hırat vilayatynyň häkimi Nur Ahmat Islamjar topuk gaz geçirjisiniň ilerledilmeginiň möhümdigini belläp, Awganistanyň, Türkmenistanyň we Gazagystanyň ulug kompaniýalarynyň üç taraplaryň dowuşugynyň geçirmek hem wajyp bolup durýandygyny aýtdy. Bu dowuşuň maksady Hytaý, Gazagystan, Türkmenistan uruw boýunça ýok gatnamalary boýunça pikir alşmakdan ibaret. Euro 2024 1-8 finalyň dowuşuklary belli boldy. Germaniýada geçirilýän futbol boýunça Ýewropa çempionatyny toparçydaky dowuşuklar tamamlandy. Ýewropa çempionatyna ilkinji gezek gatnaşýan Gruziýa soňky oýnyny Portugaliýany ýeňip, taryhynda ilkinji gezek gatnaşýan Ýewropa çempionatyna 1-8 finala çykmagy başardy. Şeýleki bu çempionatda Sloveniýa, Slowakiýa we Ruminiýa ýaly ýurtlaryň ýygynylara netijeli oýun görkezip 1-8 finala çykmagy başardy. Ýewropanyň öňdewarjy ýurtlary Belgiýa, Fransiýa, Angliýa ýaly döwletleri bolsa garaşylan oýun görkezip bilmediler. 1-8 finalyň dowuşuklary, seneleri we sagatlary. Şwitsariýa, Italiýa 29-njy iýun sagat 21:00. Germaniýa, Daniýa 29-njy iýun sagat 00:00. Angliýa, Slowakiýa 30-njy iýun sagat 21:00. İspaniýa, Gruziýa 30-njy iýun sagat 00:00. Fransiýa, Belgiýa 1-nji iýul sagat 21:00. Portugaliýa, Sloveniýa 1-nji iýul sagat 00:00.
Ruminiya Niderlandlar 2 iyul saat 21:00. Avstriya Türkiye 2 iyul saat 00:00. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'da saylanan habarlar gepleşigimiziň şuwunky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimiziň innik sanyny görüşýänçek hoşta bolan.